بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى bu dersimiz Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah'ın dini İslam bu diyen zatlar diyen kitabı. Bunun kalacak dersimizde İslam bu diyen zatların 7'si olan sihr, cadugoyluk. Qala rahimahullah bu babatında näme diye? Es-sihru yani 7. dini bu diyen zat sihr, cadu şun öyle. İdin naqı veren zatlara näme misallar. Ve minhu sarfu vel atf. Sarfam näme cadudan, atfam cadudan. Sarf näme ärayali ya da bir-birini gowuryan adamları bir-birinden ayırmaklık. Şoňa sarf diýilýär. Ärayali ayırmaklyk üçin cadu ulansaň ya bir-biri bilen gatnaşyp ýören garnaşlan agdyny ala etmeklik üçin ya iki dosty bir-birine ýigrenji etmeklik üçin ya eneli ya ataly ogly bir-birine näme agdal etmeklik üçin ulanylýan jada as-sarf diýilýär. Wal atfam näme halamayan adama näme bir adamy bir oglana näme halamayan gydyny almaklyk üçin ya bir gydy näme halamayan adamsyna barmaklyk üçin näme ulanylýan jady. Oňa da näme atf diýilýär. Yani ayratin bawat bölükde şu ikisini misal edip getirdi. İki sebäpden. Birinji bilene käbir adamnyň ýanynda näme şübhe we şu jada giren atdy. Yani halak etmeklik jadadan näme pikir etýär. Ve käbir ikinji sebäbim käbir ýurtlarda esasy jada ulanylýan dat şu. Şunuňmy? Esasy jadada ulanylýan dat. Şu wagt biz tarapdan näme esasy ulanylýan dat. Şu biriniň gapysyny kakýarlar näme gyýdaljak bolup, eýtjek bolup. Bermeseler dogala bala ýa-da. Şunuňmy? Ya da birine näme çygarşylyk etjek bolsalar, maşgalasynyň näme aşyna awy gatjak bolsalar, bir jady we bilgi için mollaň ýanyna bar ya da näme jadaly adanym öýüne gan çaýkaýarlar. Är aýaly aýryşdyrýarlar. Çaga ýetim alýar, aýal dulga alýar. Şeýdi bäm näme öý ýumurýarlar. Şoň şüp näme diýär? Es-sihr, jady etmeklik näme dinden çykarýar. Bir adam jadyny öwrennimi, şonu etmese de dinden çykýar. Näme üçin? Sebäp diýsen dinden çykmasaň jady öwrenip bolan olunar. Bellek goýun şunu. Jady öwrenmekligiň birinji sebäbi kafir bolmaklyk. Kafir bolmasaň dinden çykarýan amallaň haýsam bolsa birini etmeseň jady öwredip bolany. Sebäp diýsen jady başy kim? İblis, şeytan. Şeytanam şunu nämetdi rawaj etdiýärin bilen adam ogluny kafir etmek üçin. Ve bundan öwrenip soň jady goýlugy ustad bolanlaram diňe kafirler. İň erbet esasy rawajlandyr adam näme ýewreýler. Şunuňmy? İň esasy nejis jady goýlar näme ýewreýler. Esas şolar näme rawajlandyrýan, näme sponsorlyk etýän, pul taýdan ýardamlyk berýän etýänler näme şolardan bolýar. Pikir etmeler yani dine etse kafir bolýar, etmese kafir bolanok. Ýok, bir adamyň näme edeýin ise jadugoýluk edibilýänligini bildik. Şonu öwrenenligini bildikmi? Şol adam näme kafir, musulman däl. Sebäp diýsen näme ulamalar diýe dinden çykmasaň saňa jadi öwredenoklar. Oňa da kafir musadara alar. Wa minhu diýdigi näme beýaniýe. Beýan etýän. Näme sarf minhuni mini beyaniye edval ya tab'iziye edval tafawud yok şunumy ve min ba'zi anwa'is sihri tab'iziye edelim mini ve min ba'zi anwa'is sihri as-sarf wal atf yani arayali näme agdal etmek ýa-danym näme bir-birini halamayan adamyny halaşdyrmak şunumy misal üçin bir gaýnana gelinni halanak. Gelin hakykatdan hem gowda. Doga berip ödüni gowurar ýalag etýär. Şunuňmy? Yani onuň diňe sen gowurup gelen aýam sen eliňe geçýär. Şunuňmy? Sen näme diýsen ondan gaýnynyň sen elinde. Şoň şu käbir gelinler näme aýyrlaşyp gelen akdanym gaýnynyň dogalaýadanym ondan öýe öýde hojaýyn bolup. Şu zatlar etmek näme jadydan. Femen fa'alahu kim ýanqydady etse ew radiye bihi ya da edilmekligine razi bolsa. Yani inkar eden ay etsinler da näme işim var diýip. Şunu. Özüň etmeýän bolsaň
Bun küfürdüğüne mi aitçak bolma, inkar etmekçek bolma, yigrenjegem bolma, näme gaýtarjagam bolma. Eden etsin işin bolmasyn. Hem şu radi bolmakdan şu zatlyk edilmekligine. Radi bolmaklygyň adam küfür. Näme diýe femen fa'alahu aw radiya bihi. Şunumy? Şu radi etse ya da edilmekligine radi bolsa. Gordu bakdy bir icad etjek bolsa, inkar etmeden aqda demeden. Ay etsin nädiýe? Radi şoňa. Dinden çykýar. Ve delil kavluhu Taala, delilimiz näme? Zaten usul ehli sünnet vel cemaa. Ehli sünnet vel cemaatın näme? İsas alamatı näme? Delilsiz gurlanaklar. Ya delilini aydyp soň näme hökm çykardylar, şu hökmüni aýtdylar ya da hökm aýdan soňlar şu hökmi haýsy aýetden, haýsy hadisden çykardylar, onu aýtdylar. Ama bidgatçylarda delili ýok köpüler. Şunumy? Yani agızlaryna gelen zady gurlap otyrlar. Ama ehli sünnet vel cemaat adamlarni tanajak bolsaň bir zat diýdim, hökman delilini getirmeli. Delili Bakara surasının 102. ayetinde Allah Teala şeýle diýer. Ve ma yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnetun fela tekfur. Allah Teala iki tane periştani yerin yüzüne uğratıyor adamlara zady öwretmeklik üçin. Ana şu zady öwretmeklik üçin gelen perişteler olardan zady öwrenmäne gelen adamlara zady öwretmezler diye. İki zady aýtýançalar. Birincisi innema nahnu fitnetun. Biz Allah tarapyn sizi näme sinemaklyga uğradyly. Kim zadyn kabul etýär, kim näme Süleyman aleyhisselamyň mucizesyny kabul edip ona peýgamber diýip itiqad etýär. İkinji sebäbim näme şunu kabul eden kafir bolýar. Zady öwreden kafir bolýar. Görýärmi? Allah Taala iktan periştany uğratýar ýerin ýüzüne adamlara zady öwretmeklik üçin. Sinemaklyk üçin. Zadyn kabul etýärlermi, ýa-da dini kabul etýärler. Şu iki perişte diýär. Ve ma yuallimani min ahadin. Hiç kime zady öwretmezler ta aýtýançalar. Biz sine üçin uğradylyk fela tekfur. Kafir bolaýma. Yani sen şu zady öwrenseň dinden çykýan. Indi Allah Taala'nın näme hikmeti nämedi? Süleyman aleyhisselamyň zamanasynda iki perişten uğradyp näme Süleymanyň kowmuna ýaşap beren adamlara Süleymanyň raýatlygyna ýaşap beren adamlara zady öwretmekdir. Süleyman aleyhisselamyň käbir eden mucizeleri näme? Zada meňde ýady. Şunuňmy? Süleyman aleyhisselam näme? Ýele hökmü ýöreýärdi, dogry dämi? Süleyman aleyhisselam näme? Haýwanyň diline düşünýärdi. Nan käbir adamlar şu zatlara zady diretdiler. Şonu Allah Taala iki tane periştany uğradyp näme? Adamlara zady näme? Mucize näme? Şonu näme öwretmeklik üçin. Zady bilen mucize, yani zady oýlara berilýän, zady oýlan etýän zady bilen näme peýgamberleň etýän zadynyň ara tapawudyny öwretmäne näme bildirmäne iki periştany öwretýär. Ne periştler aýtdylar, Süleymanyň etýän zady zady däl. Süleyman etýär Allah tarapyndan etýär. Emma zady boljak bolsa, ne gelin men size öwredeýin, ne şu zady. Şunuňmy? Ýöne öwrenseňiz kafir bolýaňyz. Ona bilip goýun diýdiler. Şunuňmy? Ýöne şonda da näme etdiler diýe aýatyň soňunda فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Bizden ýanymyza gelmäň, bizden zady öwrenmäň. Dersen kafir bolmasaňyz, zady öwrenip bolany. Aýtdylar, görýän, şonda da öwrendiler diýe adamlar o periştelerden nädip äraýaly aýrystyrmaly, nädip islemedigine näme barışdyrmaly. Şu zatlary öwrendiler diýe. İnne sihr diýmeklik näme? Zady diýmeklik näme? Dille. Es-sihru yutlaqu fil lugati ala ma khafiya wa latufa ma'khazuhu wa daqqa diye. Sihr diýilip näme? Yutlaqu fil luga, yani arap dilinde zady diýip näme? Nähilek edilýänligi näme? Gizlin bolan näbelli bolan zady diýilýär. Ala ma khafiya wa latufa ma'khazuhu wa daqqa diye. Inçe sirli nähilek edilýänligi näme? Gizlin bolan zady diýilýär. Şoň üçin fokusam zadan girýär. Fokusny ýokka awlatlar gorkady gözüň alynda. Näme sen juýuňa salýa, elini kepter çykarýar. Şunuňmy? Golaňa pitiklen bolup, näme bir paçka kart çykarýar. Maýa marojna çykaryp agydyňa näme? Horoslyjy salanmaly. Hiç sadam ýok elinde. Görýärmi? Gizli, näde betýär, nädip näme etýär bilbilemi bar. Şo näme sahara girýär. Ve ta'rifuhu fi şer'i, in din näme? Dilçi ulamalar yankı näme zadyny tanıştırdılar, zady sözüni, sahar sözüni düşündürdüler. Yani edilişi iyinçe gizlin molunda.
Ama din ulamaları, din näme dip açıkladı cadeni? Uqadun ve ruqa yetevassalu biha es-sahiru ila istihdam eş-şeyatin li tazarruril mashhuri diye. Uqadun ve ruqa yetevassalu biha es-sahiru ila istihdam eş-şeyatin li tazurral mashhura. Uqadun ve ruqa dediği kâvir näme doğa tumorlar. Kâvir doğa tumorları ulanıp cadylanjak adama ziyan vermeklik üçin näme şeytana yakınlaşmaklyk sebäpli cady oyun ulanýan zatlary. Şoňa näme cady diýilýär. Şeytana yakınlaşıp, şeytany ulanıp, näme birine ziyan vermeklik üçin cady oyun ulanýan doğa tumorlary. Ana şoňa cady diýilýär. Ondan şo näme görnüşde ulanýarsyň. Näme amal etsin, näme hereket etsin, şo amalynyň, şo hereketiniň, ýa diýen sözleriň aňyrtynda. Şo şeytanlar bilen näme ara gatnaşyp şeytanlara ýetip, näme şolaň şeytanyň jynnyň üstü bilen bir adama ýan ýetirip bilse, şo näme şoňa cady diýilýär. Kim giňişleýin näme şu jyny tutup näme işleşmäň, küfre çykmaň ýoluny näme giňişleýin bilerler. Şeyh Abdussalam näme Wahid Abdussalam Balin go kitaby var. Es-Sarimul Bassar, Es-Sarimul Battar fi at-tasaddi ala es-saharati al-ashrar diýen kitaby. Şonu 9 sanyk ýoluny getirýär. Şunuňmy? 9 sanyk ýoluny haýsam bolsa biri bilen näme jyna ýetip bolýar. Şunuňmy? Şeytanlara ýetip bolýar. Şolary öz gullugyny, öz hyzmatyna näme salyp bolýar. Ýöne sen dinden çykýar. Şunuň. Ýöne şolaryň içinden näme bir kuştany mysal alýas, şo biziň ýurtlarymyzda edilýäni. Şunuňmy? Birine näme diýerler? Ters okamaklyk. Şo 9-yň biri ters okamaklyk. Şo bizde näme Hoca Ahmed Ahuna kiçiligimizden berdi. Ýadylar kim diýip ters okan ahun ýadylar. Şunuňmy? Ýöne köp adam düşünenok ters okan nimetlik näme? Ters okan nimetlik diýilse käwir adam pikir etýär. Qur'anyň 1-nji suresi näme? Al-Hamd suresi. İnsan suresi näme sure? Nas suresi. Käwir adam pikir etýär ters okamaklyk diýilse, Al-Hamd suresinden näme? Nas suresine şen okaman Qur'any, Nas'dan Al-Hamd şen okap gitmeklik näme? Ters okamaklyk diýip düşünýär. Şunuňmy? O da ters okamaklyk. Ters okamaklyk diýip näme diýilýär? Näme ýanky jadywy şeytana yakınlaşmaklyk üçin hökman bir küfür amal etmeli. Şunu hökman bir dinden çykarýan zat etmeli. Näme üçin dinden çykarýan zat etmeli? Dedim şeytanyň gowwarýan zaty küfür. Şeytanyň işleşýän adamsy kafir. Şoň üçin sen hökman kafir bolmaly. Şeytan bilen işleşek bolsaň. Kafir boljak bolsaň hökmany suratda seni İslamdan çykaryp näme küfre salýan amal etmeli. Şoňa biz tarapyň kafir ahunlary jady boýlar näme ulanýarlar? Ters okuýarlar Qur'any. Näme Qur'any depelemek üçin, Qur'an näme äsgermezçilik etmek üçin ters okuýarlar. Näde ters okuýarlar? Mysal üçin Kul huvallahu ahad, dogry dämi? Şonu kulli we qaman luqti okuýarlar. Şunuňmy? Kul huvallahu dolu tersine okuýarlar. Niyetlerine şonu äsgermezçilik etmek. Eýem kim Qur'any äsgermezçilik etse, ýa ýanqyýalyk etse dinden çykýar. Onuň şeytanlar, jinnar şoň huzuruna gelýär. Näme hyzmat lebbeyt diýär. Onuň işleşiň men bilen diýär. Onuň şeytan näme diýär? Bolýar diýär. Onuň biz sen bilen işleşjek bolsak, her daim, her haçan sen bir ýerini jadylajak, etjek bolsaň, ziyan etjek bolsaň, hökman şuňalyk amallaň bir ýerini et diýerler. Soň buňa görkezme berýärler. Indiden meýlek, ýene bizi bir gerek çağırjak bolsaň, biziň ýolumyzda bir damak çal. Düşündiňmi? Ya da yine Kur'an ters oku. Ya da Kur'an'ın üstüne meydan et. Şunu ya Kur'an'ın ayetlerini gıyızdan ayvaş kanı bilen ya. Şunu ya necaset damak kanı bilen ya. Ya da diyeyim näme? Bir tasa sidanim. Şunun üstüne, şu sidege kağıt batır. Son Kur'an, son şuna Kur'an ya. Hükman şuna atlat etmeli ya. Yani birinci bilen sen dininden çıkmalı. Kafir olmalı. Hoca Ahmet näme? Ahunnal. Ol kafir. Şunun İblis, zindik. Hoca Ahmet näme? Ahunnal. Alimam da. Ol kafir. Yani näme? Biz taraflarda şu
adamlar jaduga ýigrenýär, dogry dämi? Şoň üçin olar özlerini ýigrendirmejek bolup, adamlaryň arasynda rawaç tapjak bolup, adamlaryň anamına girecek bolup, nämetler özlerini gowurlayan adamlaryň adyny nakdylar. Ahun diýdiler, molla diýdiler we etýän jadylarga da näme atdylar? Doga diýdiler. Düşündiňmi? Juat näme köp molla ahun diýdilen etýän dogasy, dogada jadi. We köp näme doga berýärmiş, okuýarmış, çüflä bilýärmiş diýen ahun mollanyň köpüsi jadi we. Ors gelmeden öňki olan ady näme? Gijel. Düşündiň bolar gijel. Düşündiňmi? Başga isladanda ýöne gijel näme kişi biljek anaqlarda bir ahun, bir molla we etýän jadylaryna, küfürlerine de näme? Bir doga, bir näme? Ayet, tewhid şu wagtda diýär. Indi ýanky näme? Birincisi ýanky Qur'an ters okumaklyk. İkinci görnüşi näme? Yani şu 9 aýdan bolsa bir ýoly bilen jyn tutup bolýar. Birincisi ýanky şeýtme. İkincisi näme? Mysal üçin o da biz tarapda meşhurlaryny aýtýar. Her aýaryň aşagyna näme? Adam meýdana çek bolsa beýgirak ýerde turýar, dogry dämi? Her aýaryň aşagyna Qur'an goýup arasyna meýdan etýär. Şuňalyk, şunu eden adam kafir. Şulady etmekligin küfürdigini, şulady etmekligi küfür saýmaýan adamam kafir. Ya mysal üçin ýene bir görnüşi garaşdyrlykdan soň bekire wede bir näme? Jady goýuşlyk öwretýär diýip myş-myş ýaýlady. Oňa da bize bir daşgynyrak garynlaş bolýandan biri gidipdir. Gulýa bara. Ýalňyş bolsam şo ýa jigitiniň ady näme şo? İki dogan näme şolar? O ya ejeş ya gulýa ya şolar gidipdir ya da şolaň biri giden tanış aýdypdyr näme şolardan habar geldi. Biri gidipdir şolaň ýanyna. Bekira wadaky şo jady öwretýän ýanyna. Öwredeýinipdir ýöne etmeli näme sapaklary, seanslar, kurslar wagt etdir. Birinji eden zadyna şunu edip gelipdir. Olam näme? Gün batyp gelýärkä tualetde 40 sany gara pişigi eliň bilen gark edip öldürmeli. Birinji sapagy. Jady goýan bolarsyň, hemme adam bolarsyň, ona birinji sapak 40 sany pişigi üşürmeli, onam gün batyp barýaka tualetde bogup öldürmeli. Gara renk jynyň gowurýandy. Gün batyp barýaka näme satanistler, näme jynna çokunýanlar, jynna çokunýar. Şunuň şo gün batyp barýaka. Adam ýaşaýan ýerlerim tualet. Şunuňmy? Hajatkana, gowurýanlaryň ölüm, ýitim, nejahat. Indi köpülönjön birinji edilýän maşk iň ýeňili bolýar, dogry dämi? Hatda sportsmen bokslaşýanlar zala gelip ilki bir ýoşluk bilen ýokun begem algan bolýar, ondan soň ýarym sagatdan soň ýa näme 50 ge uruş başlaýar. Liboy sportun iň birinji edilýän iň ýeňil. Indi buňam iň birinji edilýän zady şu bolsa. Şunu birinji edilmeli, gulmat barýaka. Tualetde wanda dolan bir ikemde, ala beder, goýup pişigemde. Gat garasyny eliň bilen bogup öldürme, gark edip öldürme. Onu ikinci gelende näme diýjek? O sana ejen öldür diýjekmi, bajen öldür diýjekmi, şunumy? No ýene şonu agdalýan zatlaň biri näme? Ayal bolsa, mysal şu näme her gerek men çagyrjak bolsaň, jynlar näme diýär, zina etmeklik buýurýar. Şunumy? Ýok, man zina et. Özüm ýöne-möne zina da, ogluň bilen ýa kakaň bilen ýa doganyň bilen ýa şuňalyk zatlar buýurýar. Ya erkek bolsa näme lutylyk etmeklik buýurýar, köpülönç. Şunumy? Yani oğlan bilen yat ya da oğlana ber. Şuňalyk zat buýurýarlar. Şunumy? Ne şu zatlary etmesen jyn saňa gelen ha. Şoň üçin jadylygy öwrenen adam kafir, soň jadygoýlyk etsin etmesen. Menem şu zatlary edip bilýän itdemi? Bil şol adam kafir, dinden çykan adam. Şoň şu şeriatda jady näme diýip düşünürli? Din näme diýip düşünürdi? Jadygoýun, ha? Birin jadylamaklyk üçin näme? Şeytany ulanmaklyk üçin, ha? Aýtýan etýän dogatmary. Şunumy? Nämede öden şo jady boýlan samyrdaýan zady bolýanlar. Samyrdaýanlar şoň arapça näme diýilýär? Temteme diýilýär. Temtemetis sahir diýilýär. Hakykatdan hem temteme, araplar temtemede samyrdamaklyga temteme diýilýär. Polo diýsen näme şo behärden näme? Gördüňizmi şoň kasetin nemeden? Sahiradan. Şunumy? Eli pıçakkal, narkoman, sakal pakalım yok. Polo da ahun diýip öňekender. Men hakyky bir ahun sıpatly kafir boljak. Ýöne olan alagam da lakem şunu. Ors balak, ors koýnak tahyalja, sakalsyz, narkoman adam elinde de pıçak bar. Tabu. Diňe şeýit ýa başga islat diýenler. Hiç arapça, türkmençe hiç islat gurlana aýetem ýok, hadisem. Diňe
Gördüňiz mi şonu görülmeden eşitdiňiz da? Owa bip tap dip soň hawat arasynda bend etdim diýip. Bend etdim ýani jyn tutdum diýdi. Şo bend ýani bendilik, düşündiňmi? Bendixana, turma partili, turma bendixana ýa bendilikde diýsem mesela tutsogdy. Eline de bıçak var, bıçağı eylak näme edip näme diňe samyrda ýa. Şo diýen zatlary näme? Kufr. Başga hiç adamda dine söýmek, Allah söýmek. Ýöne gynan salam ýankylar, zindyklar, kafirler. Näme il köpçüliginiň içinde kim diýip tanalýar? Ahun diýip tanalýar. Olar ahunlar, düşündiňmi? Ýa wasmoýda bir ýaş oglan döräpdir. On keramaty nämemiş? Gyýyzlygyny aldyran gyýyzlyň näme? Gyýyzlygyny gaýtaryp berýärmiş. O doktor başaranlar ha onu. Bizden jady boýlanmaz onda näme? Mollalarymyz ol. Dünýäň doktorlarynyň näme öňe geçipdir. Hirurglar maşlarma ýanlady. Indi bizden näme? Mollalarymyz başarýar. Olan bar tağut Muhammedi şan Qara Tayahun soň ýankysi Poltergeist şey atladylar mana Poltergeist Poltergeist olan bar tağutlar tohuma olan tohumunu gyrmaly barny otlama olan tohumunu şunu ve qila fi ta'rifihi gayri zalik ve min es-sihri as-sarfu vel atfu diye. Ine näme sarf atfu näme jadin görnüşi diýdik, dämi? Fas-sarf diýmek näme onu açykladyk. Yani sarfur rajuli amma yahwa. Yani bir adamyny, yani adam diýsek, yani erkek jinsini gözden tutamaz. Umumi adam bolsun, ayal bolsun, halayan zadyny näme gowwaryan zadyny ýigrendirmek. Bir adamynyň ya bir ayalyň näme ya bir enäniň ya bir atanyň umumi bir adam jinsinden bolan bir adamynyň näme halayan zadyny ýigrendirmeklik üçin, isleýän zadyny näme islemesizlik üçin ulanylýan zatlara näme jadydan. Şoň üçin bir molla, mysal üçin näme gyýyt ırp berýärmiş sana. Geljek gelýärde barar ýalyk etýärmiş. Düşündiňmi? Ya aljak gelýärde alar ýalyk edip bilýärmiş. Şoň gal ilmi güýçlümüş. Düşündiňmi? Yani ona da ilmi güýçlü diýerler. Şoň gal küfür güýçlü. Düşündiňmi? Şoda jadydan. كصرفه مثلا عن محبة زوجته إلى بغضها مثال شن بر erkek ayalını söyleyen olsa şonu yigrener yala etse ya bir oğlan eşesini söyleyen olsa şonu yigrener yala edilse vel atfu amelun sihri kesr edil atfan nama zada malli edil sarf el atf nama tersi halamayan vadın gowurmaklığı için halayan zadyny ýigrendirmeklik üçin ulanýan zada sarf diýilýär. Emma halamayan zadyny gowurtmeklik üçin ulanýan zada da atf diýilýär. Was-sihru muharramun fi jemi'i şara'i'ir rusul. Umumi sarf bolsun, atf bolsun, bar peýgamberleň dininde zadyň hökmü näme? Haram. Bar peýgamberleň diňe biziň dinimizde däl. Adam aleyhisselamdan başlap şuna çelni we kıyamada çelni. Näme bar peýgamberler, bar dinne näme jadi haram. Jadin öwretmegem haram. Inne bellek jadin näme digini we jadiňam dinden çykaryan zatdygyny. Inne şu jadi goýluga degişil käbir meseleler bar. Şunu alyp geçýäs. Birinji mesele jadi diýilýände hakyky zat mı da ýöne bir toslama. Sen İslam'a ödünü yönkoyan kâvir mezhepler, mu'tezile diyen yana. Kâvir mezhepler, cadı diýilýänler bir biderek zatdır. Onun hakikati yok diýdiler. Emma ehl-i sünne vel cema'a, hakiki Kur'an, hadise iman etýän adamlar näme? Cadylyk ba diýdiler. Şunu cadı goýluk ba, o hakikat. Şunu o hiyaller. Inne hel sihhi hakikattanam jadi bami. Ba bolsa täsir edip bilýärmi? Howa jadi we hakikat, hiyal däl bolsa. Delil barmy jadylygyň badygyna? Delil bar. Falaq surasının 4-nji ayetinde näme diýär Allah Taala? "Ve min şerrin neffasati fil uqad." Jadi edip dümelere dem salyan jadi goýlan şerrinden meni gora diýip dile getdi. Jadyn hakykati bolmaýan bolanna
Allah Teala peygamberine diýme ýara, şunduňmy? Zat etmeklik üçin dulyan dumalary, dem salyan, näme zadygoý aýallaň, zadygoý erkekleň şerrinden meni gora diýip dileg etdiňme ýara. Ýa Allah Teala buýrup otýar, dileg edin. Näme menden, pena soran menden sizi goramaklygymy kimlerden? Zadygoýlaň şerrinden. Hem zady diýilýär, boş gurrun bolýarmady. Zadygoýluk diýilen hakykaty ýok, ol bir hyýal, ýa-ni bir toslama, rivayet, hekayet, on asly esasy ýok bolýarmady. Allah Teala ayette biri, ýok zatdan goranmaklygy buýurmaýar. Hem Allah Teala goranmaklygy buýurdy, hem o bar zat. Son ikinji ýanky okan ayetimiz Bakara'dan 102-nji ayet. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Yani o perişteler, yani o perişte. Ha? Zade öğrenseňiz, kafir bolarsyňyz. Öwrenmäň diýenlerinden soňam öwrenliler olardan. Şunumy? Kafir bolsa bolup geçel, öwrenjek diýdiler. Näme? Er aýal aýrystyrmaklygy, ýa bir aýalyň gyzy barışdyrmaklygy. Ene hakykata ýok bolsa jynyň. Näme öwrenýän ol adamlar? Eýem öwrenliler diýädem Allah Taala, eýem öwrenilýänleriň hakykaty bar. ومما يدل أيضا على أن له حقيقة يعني آياتlar yeterlik yani iman etýän adama zadyn hakykatynyň badygyna zadyn hakykat zatdygyna onun hyýallerligine inne hadislerden delil näme Aýşe nämeden rivayet etýän hadisi hatta peýgambermeden näme zadylandy diýe anna Nebiy sallallahu aleyhi ve sellem suhira hatta peýgambermeden zadylandy. Hatta innehu la yukhayyalu ilayhi ennehu yef'alu şey'e ve ma yef'alu. Hatta cadin täsirinden niye etmedik zatlarından bir tüsek edeni ýalak duýdudurdy diye. Şunu peygamberme hatta peygamberme de cadin täsiri etdi. Oraya hatta näme diye täsirinden ýaňa bir zady etmedigen bolsa şonu etdim maqam öýtdürdi diye. Şunu. Yani bu cadin hakykaty bolmadyk bolanna hey peygamberme zadylanjakmy? Hey peygamberime täsir etjekmi? Hem şu peygamberimiň zadylanmagy, onuň täsirlenmegi peygamberimiň bu zadydan. Şol zadyň hakykatynyň bardyna. Onuň Aýşe demez diýär, onuň peygamberim bir gün aýtdy diýär. Etani melekan, gurrun berdi diýär. Yani zadyly peygamberimiň şo näme zadyda gezip ýörkä öz başynda bolup geçen zatlaň käbirin gurrun berdi diýär. Şonu näme diýär? Etani melekan diýär. İksan perişte geldi diýär. Peygamberim bir gün ýatan eken şo zadylanan wagtynda. İki perişte geldi danim diye fecelese ahaduhuma inda ra'si. Bir başı ucumda oturdu diye. Vel aharu inda ricli. Beylekten ayağı ucumda oturdu diye. Fekale ma veca'ur racul. İki perişten peygamberimiz haffa yatıyor. Doğru değil mi? Bir başı ucunda, bir ayağı ucunda otur, biri birinden sonra ya diye. Näme bolupdur buňa? Näme keseli var? Kale matbubun. Analiz etmeni öyle iki perişte. Näme diýdiler diýe bir-birine? Matbub, zadylanıpdyr diýdiler. Matbub yani mashhur. Bu peygamber zadylanıpdyr diýdiler. Qala, ondan fawarat ýaňy perişte beýlekine peygamber eşitip ýatyr, görüp ýatyr ikisinden. Men tabbahu, yani men saharahu, kim zadylanıpdyr muny? Qala Labid ibn al-A'sam. Labid ibn al-A'sam zadylanıpdyr diýe. Bu kim? Mel'un, Yevrey bolan, Medineň Yevreylerinden bolan. Hatta cehmiler var ya cehmiler. Bir muallimin aşulan nemesi yegenimi neme zadi. Labid ibn al-Asam'ın Talut diýip bir okuwçysy bolan. Talutdan ýalňyşmasam näme Ja'd ibn Dirhem, Ja'd ibn Dirhemden Cehm ibn Safwan alýar. Yani cehmilen mezhebi şu. Näme Labidden Talut, Talutdan Ja'd, Ja'ddan kim? Cehm. Cehmden şu gatly murji'eler. Peygamberimiz zadylan Yevreylere diýär. Cehmilen murji'eler anardy. Yani Labid ibn al-Asam näme zadylatdyr fi mushtin we mushata. Yani peygamberimiň ýan baş daragyndan käbir gyllaryny alypdyr. Fi mushtin we mushata bir daragyň diýişini peygamberimiň başyna degen bir daragyň diýişini we näme baş daragy baş taşyndan näme käbir gyllary alyp şoňa dolatdyr. Nirde goýupdyr onam şoňa dolap? We fi juffi tal'atin tal'anama hurman bir agajy. Şoň içine fi juf şoň içine salyp Medine'de Zarwan diýen bir guýy bolan. Şunumy? Şo guýyň düýbüne salypdyr. Guýyň düýbüne gömüp goýupdyr. Ulan hemmesi näme? Ýa-ni perişteler näme guýyň düýbünden çykaryp atýarlar ýa-ni peygamber zadysyny atýarlar.
Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme daňydan çözülen ýalak bolýar. Hakykatdan jadylan adam şoňa alak bolýar. Ya jinlanan adam şoňa alak bolýar. Jin çyksa ya jady çözülse bu tüsök şähd açylyp, gözü ýagtalyp, şunuňmy ýüzüne bir şatlyk çykyp daňydan çykan ýalak bolýar. Bu hadis nerede gelýär? İmam Ahmed rahimahullah Musned diýen kitabyna we İmam Buhari öz sahihyna we İmam Müslim öz sahihyna we başga da näme kitaplarda İslam ulamalarının kitaplarına agdalan. Ve hadal qawl inne şu jinin näme zadin hakykati var diýilýän söz kimin sözü? Ehl-i sünne ulamalarının ve aleyhi cumhurul ulema'l muslimin. Musulman İslam ulamalarının takriben barının gurrumuşy. Zadin hakykati var. Zadi hakikat zat. Ol näme bir xiyal ýok zatlar. Emma gynän fagan näme käbir bidgatçy mezhepler, misal üçin Mu'tezile ýalak mezhepler, zahaba ba'duhum ila annahu la haqiqata lahu. Ay zadi bir boş gurrun, oň bir hakikat ýok, ýani bir xiyal diýdiler. Delillerem näme xiyalliýen zatlarna. Yani Kur'an'dan bir xiyal sözüni tapdylar danim näme zady hakykatdan zady xiyal diýdiler. Bulan tutunan delili Taha surasının 66-njy ayetinde gelýär. Yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Yani Musa döwründäki Firavunun zady oýlaryny eden zadyny Allah Taala näme diýär? Olaň diýär näme zadylaryndan ýa-da hasalary ýylan ýalak bolup görünýär diýär. Yılan mollu diýme diye yılan ýalak bolup görünýär diye. Yani şu hasalarına ýöne näme adamlaň gözüne yılan ýalak bolup görünýär diye. Hakykatdan zady näme taýagy yılana urup bilýän bolna yılan bolmaly kenne diye. Onu olar ýene bir xiyal bolup görünýär diye. Yani gözlerine görünýär diye. Emma ulamalar näme diye? Yani bu ayet zadyn hakykat däline delillerlenim bir zady näme hasany ýylan ýalyk edip görkezip başarmaklygam zadyn bir görnüşi diýdiler. Şunuňmy? Bidem näme diýäs? Yani zady boljak bolsa hukmany suratda bir zady öwürmeli diýemdi, bidem. Yani hukman zady we hasasyny ýylana ursa, şoň zady emma hasany ýylana öwürmenini sen gödüňe hakyky ýylan ýalyk edip görkezip başarsa o zady däl diýemdi. Ikisem zady, ýöne bulan zadyň görnüşi bulan görnüşi. Allah Taala bu ayetde näme zady goýlan, näme etýän zadylarynyň bir görnüşini aýtdy. Yani olan zadylarynyň bir görnüşi näme? Hatta hasanam sana ýylan ýalyk edip görkezip diýerler. Hatta kiçike ýylanam sana ajdarha ýalyk edip görkezip diýerler. Näde etýär ony? Jyndan kömek bilen etýärler. Emma bäde näme yuhayyal, xiyal näme yuhayyal olan gözüne görkezildi diýen söz gelen üçin ana ol xiyal, hakykati ýok diýdiler. Ol Mu'tezileler gurrun näme diýinden batyl gurrun. Emma ulamalar jogap berdiler. Näme diýip jogap berdiler? Yani zady goýun zady hakykat diýilse, etýän zatlarynyň hemme hakykat bolmaly diýip düşünmeliler. Şunuňmy? Yarhamkallah. Mu'tezileler näme ýalňysan tarapy nämede? Zadyn hakykaty bar bolsa, onu zadyn hemme etýän adam hakykat bolmaly diýip düşündiler. Şunuňmy? Ýa beýle däl. Zady hakykat. Şunuňmy? Ýöne zadyn hemme etýän zady hakykatda, gäbir etýän zady batyl. Gäbir zady näme? Xiyal. Gäbir etýän zady gödüňe görkezýär. Ýöne şoň hemmesi näme? Zady. Qala al-Allamah ibn al-Qayyim rahimahullah وهذا خلاف ما تواترت به الآثار عن الصحابة والسلف واتفق عليه الفقهاء وأهل التفسير والحديث وأرباب القلوب من أهل التصوف وما يعرفه عامة العقلاء. ابن القيم معتزلة قررنا نعم دي بلان قررنا باطل قررنا دي معتزلة zadyn hakykaty ýok diýen gurruna buyur näme sahabalardan ulamalardan bir gelen näme sözlere garşy gitmek, Kur'ana hadise garşy gitmek diýe. Şunuňmy? وقال القرطبي رحمه الله نعم دي بعدما ذكر قول المعتزلة واستدلالهم يعني المعتزلة لن sözüni we olan tutunan delilini getirenden soň وهذا لا حجة فيه دي معتزلة لن ýanky ayetinä näme zadyn hakykat dälligine delillerler. Sebäp diýsen diýe, لأننا لا ننكر أن يكون التخيل وغيره من جملة السحر. Diýsen biz näme zady hakykat diýsek näme zady we käbir zady sana gödüňe görkezse näme o zady dällimedik diýe. Olam zadyn bir görnüşi. Şunuňmy? Olam zadyn bir görnüşi.
ولكن ثبت وراء ذلك أمور جوزها العقل وورد بها السمع. ثم زاد الإنكار تمكلك نعم حقيقة أقل من كارت مكلك. شو دليل القرآن بينا يتمثل نعم شو زادين حقيقة بالولياء. شو ما تين قدوم أقول نبترون ذا الله قدوم أقول نبترون ذا. إن نعم شو زادين حقيقة نينا جتريا دليل جتريا أولم شو ينقي دليل بقرة يذكر زايته يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. يعني بابليون يعني أرثر. شو بابل دي شو بابليون تركونا نعم دي بابليون ها بابلون شو بابليون نكتون بابلون نيليان شو بابل نيدير ليش يا بابلون ها يا إيطاليا لأن ها شيء دي أنا شو تورك نعم شو تايدا نعم هاروت وماروت يا نعم اكتنق بريستان ورت يا الله تعالى آدم نرى نعم زاد أورت مكتلور شيء آدم نرف كفر نعم إيمان نعم شو نبلر مكلوج شين إنه شو أورني عند آدم زادي شنو ما إنه شو جنّان شيطان زاد ويلون اتيان هذا أما سليمان عليه السلام اتيان هذا زاد دال والمعجزة والله تعالى فينا اتيان شنو ما أنا شلون نعم أورت الأرضية وأيت لر آدم نرى أورت مذلر نن بدي الله تعالى نعم ثلاثين مغشين أورت شنو أورت مكلوك نعم شنو أورن مكلوك كفر سيد أورن ما أورن سنقول كافر ولا سنقول ذي إن شلون ندا ولا أورن نلر إن حقيقة يوقع دناد أورن شو أيام أورن نلر شلون حقيقة بارد أورن نلر ولو لم يكن له حقيقة لم يكن تعليمه حقيقة يوقع دناد بالله تعالى أورن دي. وقوله تعالى في قصة فرعون وجاءوا بسحر عظيم وأعرافهم بريد أنال تنزايتنا موسى بن فرعون قصة أن الله تعالى نعمدية قاتبر أولو زاد بلن يلي لردي حقيقة زاد بلن يلي زاد وركضي فرعون زاد ويلي بضاعتر حقيقة والمدقبلون نعم بنشا آياتر بنشا حديثر قيل مذي وحقيقة والمدقبلون نعم في غمم محمد صلى الله عليه وسلم نعم زاد لن مذي ثم ساق الحديث وقدمناه ثم قال وفيه أن النبي صلى الله عليه وسلم لما حل السحر إن الله شفى يعني حديث قال لا يشد مثلا حديث بخاري مسلم ده إمام أحمد تقول في غمم زاد لن تردب شو حديث ثون في غمم نعمة زاد ثنن شذل لن أصل لن ثون نعمة دي الحمد لله الله تعالى ما شفاء بيرد دي يعني قتل دي يا شو زاد إن نعمة بقول رغم في غمم شيء دي مكلون نعمة معتزلان ثذن رت معتزلان ثذن غاية ترغي يعني بيغمر من بعض الحقيقة والمدقولنا تأثير والمدقولنا بيغمر نعم دي مذمن من قتلهم دي أيام بيغمر قتل بطر أيام شو هذا حقيقة دوا شو دليل إن ينقي زاد واتنا إكنز أغلاق اسمه مثل أمد علم حكم الساحر زاد ويوم حكمه زاد وي كافر مي كافر دال بار كافر ديدك هذا كافر دال ديدك أولر ملمي أولر ملات شنو حكم لروا صباوة تدور له شكل يعني. اختلف العلماء رحمهم الله في الساحر هل يكفر أم لا الكل العلماء لا عرفنا اختلاف ولا دي زاد وي ديننا نتقيامي ديننا نتقنا برتقر العلماء لا نام دي زاد وي كافر ديننا نتقيا دي أكابر العلماء لا ما تقلا دي أن أتقلانا مكم إمام شافعي رحمه الله شنو أودا قال يعني إن محمد بن عبد الوهاب رحمه الله عيت مشنا وراء شنو سوا زاد وي كافر فإذا نعمت زاد ديني وذي أنا ما نمثل نجتر ده شنو إيه محمد بن عبد الوهاب رحمه الله زادت مكلجي زاد وي والمقلوي نعم كفر فاي ما يان مو ديني وذي أنا ما شنو نجتر ميادي إيه شو ديني وذي أنا ذات تعرف نجتر مكلجي ماني في نعم دي بشنيات محمد بن عبد الوهاب رحمه الله يعني زاد وي كافر وقلنا الآية مشناي دواتير وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر وهيج كثير أولت مذدي أكبريشتا أما زادين تا أولرا كافر بالما ديان شالا كافر بالما شو زادين أولن مخلوق كافر والمخلوق ديار دلال ديار وهو مذهب الإمام أحمد إمام أحمد رحمه الله يعني الندى زاد ويكافر إمام أحمد مذهب شيء ومالك هو أبو حنيفة إمام مالك يعني الندى إمام أبو حنيفة يعني الندى زاد وي بار ثورت بلن كافر وعليه الجمهور وأموم إسلام علماء درم كافر
Ama İmam Şafii rahimahullah bu mezhebe gitmedi. Bırağızdan, buruştan, kafir näme zady oýlan bary kafir diýmedi, açıkladı. Zady oýun zadyda etýän zadyna feretmeliydi. Şunuňmy? Sebäp diýsem, diňe jynyň üstüne adama täsir edip bolanok diýär İmam Şafii. Kafir derman däriň üstüne adama täsir edip bolýar. Bir adam billi, mysal üçin, bir otu ýysa adam dälirecek. Şu otun üstüne adamyn dälir etdi diýip. Şunuňmy? Onu nereden sen dinden çıktın diye bilecek diye. Şunun hakikaten hem kâvir dermanlar veriyor. Onu adam näme etdi? Ödün yitiriyor. Ya gülüp görünme oluyor. Şunun. Belki şoňa alaqatlan üstü bilen adama täsir etýändir diye. Şunun. Şoş İmam Şafii hem açıkladı. Haçanna zady oýun diye. Näme? Adamlara yetirýän täsiri jinlan üstü bilen bolsa o kafir diye. Emma bir zady oýun diye adamlara yetirýän täsir, ot çöp, derman däri, şoňa alaqatlan üstü bilen bolsa diye o kafir däli. Ona ulamalar ne zady oý kafirmi kafir däl wagtynda näme? Aydan gurrunlar. Haýsynyňky dogry? İmam Şafii rahimahullah'ky dogry. Şunuňmy? Ýöne İmam Şafii rahimahullah. Ýa-ni ikinji görnüşine kafir diýmese de biragdan ulamalar näme diýdiler? Zady oý öldürilýär diýdiler. Şunuňmy? O ikinji mesele. Şunuňmy? Enne biz alyas näme zady oýun, etýän zadysi we adamlara täsir ýetirýär. Şunuňmy? Derman däri ot çöp bilen, temteme bilen, samyrdy bilen. Ya bir matacık bere bunu koy. Ya duz yavaş ol bul şu zatlar nemet ya. Bu arasında cin. Bu cindan üstü bilen. Bu kafir. Emma sana diye misal şunu üzümün yaprağını al, on kökünü al, näme eşeğin meynisini al ya. Şunu eşeğin meynisinden kaynatıp versen değerler ya şuna gurrunlar et ya. Şunu kitaplarda geliyor. Ya misal şun gurvaqqa bişirip iyidir bildirmeden. Şunu gurvaqqa bişirip iyidirsen misal şun tök bol ya. Şunu mu? Zaten zady oýlar şunu alagat ya kafir zady misal şun näme jinin üstü bilen. Yani bir jini uğratya ayalyň ýatgysyna oturýar. Şunuňmy? Ya adamyň içine girýär, heleni girener ýalagat. Ya çağa dogano. Kafir oň alaq ýoluň üstünden akdanym, mysal üçin gurbaq giydirýär. Bu gurbaqqa da muhim neslin ýakýar, töket ýa. Şuň alaq näme täsirleri bar. Gördük bakdyk şu zady oýun näme? Zadyda ulanýan zatlar, otçu derman däri. Buňa kafir diýmeýär. Şunuňmy? Emma bunyň näme başga bir zady oýun ulanýan zady ot çöp derman däri o zatlar dällanym hatçaga ýazyp berýär. Demjaga şüfleýär. Şunuňmy? Ýüzüňe tüýküren bolup goýberýär. Şunuňmy? Bu zatlar arasynda näme %100 jynynky. Derman däri ot çöp diýsen, duz put oňa girýärmi? Biziň duz diňe nahara tagam berýär diýmeden, duz bir adamyň tök etmek üçin, ya bir adamyň bir ýerine söýdirip, ya bir adamyň birine ýigrindirmek üçin duzyň oňa täsiri ýok. Ya bir gaty çöreklerin bolup goýberýär. Olar diňe gödüňe çöp atmaklyk. Yani hakikattan ot berýär, hakikat çöp berýär, gurbaqqa bişirip berýär. Ya eşeğin näme yarım kilo meýnisinden gaýnatyp berýär. Bu zatlar görseň, emma duz, puz, o hakikat zady oýlan näme diňe gödüňe çöp etmek üçin ulanýanlar. İmam Şafii rahimahullah açıklaýar. Ve zahaba Şafii rahimahullah ila annahu iza ta'allama as-sihra yuqalu lahu sif lana sihra. Ne bir adam zady uranıpdyr. Men zady oý diýär. Men fokusnik diýär. Biz näme diýmeli şuna? Sen kafir diýmelimi? İmam Şafii'ň mezhebine göre açykla diýmeli. Nähili sen zadyň? Nädip adamlara täsir etýär? Şu etýän zatlaryň nämen güýje esasynda etýär? Ay mysal üçin näme bir gurbaqqa näme plan zat edibilýär. Eşeğin meýnesi beýt diýär. Ha? Şişkan gaýnatyp bersen, şoň süýdüni çyrsan beýt diýär. Bir de wasp etdi näme? Ýa-ni ot çöp zatly. Bunyň etýän zady uluguna. فإن وصف ما يوجب الكفر إن شجاعة أورنتر وأدم نعم وثبت نايليون أورنتر يعني دينن شقريان ذاتلر لن يدبتر مي يعني بلا آدم نعم كافر بوليا مثال شين يوجب الكفر ما يستوجب الكفر يعني كافر والمقلغنا ثباب بولجق أمالر إثاثنا نعم زادين أورنم والفا أيام بكافر بوليا مثال شين أيتي 40 sanak pişigi boğup öldürdüm, qara pişigi. Şunuňmy? Ya mysal üçin niye qaqam bilen yatyp turdum, bolun soň şeýle bolaýdym diye. Şunuňmy? Ya mysal üçin gyýdymy zorladym. Şunuňmy? Ya ejem bilen yatyp turdum diye. Ya mysal üçin niýeli Allah sevdim, ya Qur'an ters okudum, ya Qur'ana meýdan etdim. Şunuňmy? Ya bir ses geldi dänim, namazymy taşladydy, namazymy taşladym, ondan şuň alaq boldy. Şunuňmy? Bula ýam näme? Kafir bolýar. Dinden çykýar.
مثل سحر أهل بابل من التقرب للكواكب. فريان بابليونun جنب بابل لغنامة زادت نامة دن aylara günlere şunu yıllara yakınlaşardılar diye şunu yani şoları Hudaý diýip itiqad etýärler we bulara da ses gelýärdi diye şunu ay yüzden sözer aydan ses gelerken güne yüzden gurulsa günden ses ya yıldan emese yıldan ses gelerken hakikatta bular ýanky ay onun tarapyndan gurulýan o jin seni näme sen gözüňe görnü nokta gurulýar ay tarapyndan. O da pikir etdi oň bilen gurulýan ay, oň bilen gurulýan ýyldyk pikir etdi. Hakykatda oň bilen gurulýan näme jin. Şoňa Peýgamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem alyny bir gün näme bir buty ýykmana bar. Alam bar ýa-da buty ýykyp gaýtdy. Kul peyakun etdi. Soň gelýär Peýgamberimiň ýanyna, "Ya Rasulullah kul etdim" diýe. Peýgamberimiz näme diýe? "Sen buty ýykmadyn, gitde täzen ýykyp gaýtdy." Bu alam näme ýelek bolýar bu diýe. İğne varsa eýem ýanky but ýykylan ýerde şu ýalaňaç bir nejis aýal oturan ekenni. Şunuňmy? Barıp kellesini tak gelýär. Enne öldürdüm diýe. Bolýan daşyň aňyrtynda şu aýal gurulýan eken. Adamlaryň pikir eder eken näme? Ýüzlenenlerine jogap berýän şu daş diýip. Ama hakykatda ýanky näme? Hele şu daşyň aňyrtynda näme? Gurulýan etýän eken. Edil şoň galak näme? Käwir ýerlerde jin gurulýar. Ya käwir ýerde näme bukulyp aňarda näme gurulýar? Ýanky alak näme? Jinnar, jaduwylar gurulýar. Adamlaryň pikir etýär, bu näme sesine jogap berýän, gabyrdyr öýdüp pikir etýärler. Ya bu sesine jogap berýän aýdyr, ýyldyr öýtýärler. Hakykatda jin bu zatlar. Taýyp. Fehuwa kafir diýär. Enne ýanky ay gün şu zatlaryň üstünden nemetýänler, jin pynlaryň üstünden etýänler, o kafir diýär. وإن كان لا يصل إلى حد الكفر واعتقد إباحته فهو كافر لاستحلاله المحرم وإلا فلا. وإن كان لا يصل إلى حد الكفر أما ديا برزاد وينديا إتيان vadi küfre yetmeyen yetenek mi ot çöp dermanın etýänem bolsa emma şu zady öwrenmekli halal saýan bolsa diýen bu itiqady üçin kafir bolýar diýer. Etýän tutýan zatlar näme? Zadini yani kafir bolýar, kafirlige çykarýan zatlaryň üstünden nälanym, dermanyň üstünden öwrenenden bolsa kafir diýip bilýär. Haçanna zady öwrenmekli halal saýan bolsa. Şunuňmy? Desen Allah haram eden zadyny halal saýmak näme? Küfür dinden çykmaklyk. Fehuwa kafir istihlalihi al-muharram. Emma zady goýluk haram. Şoň üçin men zady goýluk öwrenemek, ýani ot çöp derman däri ulanýan ise bunyň etýän zady näme? Uluguna. Emma näme? Ýok. Başarsam onu emetjek. Ýani oňa ýetip bilemek. Şoň üçin wagtlaýynça derman däri çöp üstü bilen şoňa ýetdim. Ýani zady goýluk. Oňarsan başarjak bu bir sunnugat. Şunuňmy? Bu bir gadagançylyk däl ise ýem näme Allah haram eden zadyna sunnugat diýip otýar, halal diýip otýar. Bu ýem näme? Zadini küfür ýol üçin öwrenene, küfür ýol sebäp, küfür sebäbi bilen öwrenen üçin kafir diýem. Wagtda näme ýem zada näme halal diýen üçin. Edil şoň alak näme kafir adamlar kafir Allah tarapyn haram edilen zadyna sunnugat diýse, şo dinden çykýar. Allah söýmeklik küfür dogry dämi? Emma biri kinoda söýüyor, ýa bu sunnugat diýip düşünme. Men hökman artist boljak bolsam näme? Kafir nämeleri we kafir adamlar näme şahslandyrmaly bolýan men. Allah söýmelen bolsam söýmeli bolýan ýene men otady söýmek üçin söýmek men wezipem diýär, sunnugat diýär düşünme. Bu adamlar näme dinden çykýar. وقال العلامة الشنقيطي رحمه الله التحقيق في هذه المسألة هو التفصيل. إمام الشنقيطي رحمه الله ده يعني جمهور غشلنا يعني إمام شافعي مذهبنا غشل جقول يعني مسألة ده نامة يعني زاد وي كافر ما كافر ده شو مسألة ده حقا يتشك والفق أتشكلم الولي أثير يعني براغ الظن زادت يعني هم مثي كافر دي بالما يثير. فإن كان السحر مما يعظم فيه غير الله مثال شو نامة بيرنن زادثي Allah'dan başga zatlar taqdimlamaklyk sebäbine ýeten bolsa diýär. Mysal üçin ay, gün, jin şulara ýakynlaşyp, şulary näme taqdimlap, şularyň ýoluna damaklar çalyp, gurbanlar kesip, şey dip ýeten bolsa diýär, näme? Fa huwa kufrun bila niza'. Bu etýän, bu jady way diýär, biragızdan kafir diýär. Şunuňmy?
ومن هذا النوع سحر هاروت وماروت diye. Kur'an'da yani Harut Marut'un oradan cadısı var ya Bakara'nın 102. ayeti. Yani şu cadı oyna şu görünüşünden diye. Zaten Allah Teala neme yani ayetin sonunda neme dikkatli ve ma kefara Süleyman velakinne şeyatin keferu yuallimuna an-nas es-sihra diye. Süleyman ol peygamberdi, ol kafir olmadı diye Allah Teala. On eden zadı cadı değil, on eden zadı mucizedir diye. Yani şeytanlar kafirdiler diye. Olur adamlara cadı öğretiyadiler diye. Sebep deysen Süleyman aleyhisselam ölünden son Süleyman'ın yurdundaki kafir cadı oylar hile kurdular. Ne hile kurdular? Süleyman peygamber ölünden son kitaplar yayrattılar. Kitaplar cadı öğreten kitap yayradık. Ne dediler? Süleyman'ın etyen zatları ne şu kitaptan çıkanlar. Süleyman ne şu kitapları okuyadı. Şu kitaplardan öğrenip ne yele ne hüküm öğredi. Ne hayvandan ne dillerine düşündü. Şeydi ben ne Süleyman'ın ilmi dip yayrattılar. Düşündün mü? Süleyman'ın ilmi dip yayrattılar. Ve i'tikad ettiler ne adamlar Süleyman peygamberin edenleri cadı dedi. Allah Teala bunları gaytarığı verip ne diye ve ma kefara Süleyman. Süleyman kafir değerli diye. Yani şu Süleyman kafir değerli demekliğinden ne deyip düşünüyor? Cadine öğrenmeklik küfür. Düşündün mü? Ma cadine öğretmeklik, onu öğrenmeklik küfür olmadık bolonla. Yani Süleyman aleyhisselam'dan kafir adını ayırmaklık neyme gerek? Yani Süleyman kafir değerli diye oturuyor. Eyyem manisi neyme? Cadi öğrenmeklik küfür. Yani kimler kafirdi diye? Velakinne şeyatine kefaru. Yani şeytanlar kafirdiler diye. Neme sebepten yuallimuna an-nas es-sihr. Adamlara cadı öğrettiler diye. Şoň üçin garaşsızlıktan öň cadı oylar 5 yıl çekerdi Türkmenistan'da. Şu adam çekýärler öne inne ol neme 8 burçu öwürli. Yani şu yılda neme diýip atlanlar ýa-da bilýärmi? Zvezda Salomona diýerler. Şunuňmy? Süleymanyň ýyldyzy diýerler şoňa. Emma bu atky 8 burçu neme diýerler? Zvezda Davida diýerler. Şunuňmy? Dawudyň ýyldyzy diýerler. Şunuňmy? Bu Ýevreyler, bu masonlar aslında cadı oy, bir zady belleň oglanlar. İň ýokda cadı oylar şu masonlaryň içinde. Satanizmi, şeytan parazlygy, cadı oylygy rowatlandyryp, näme? Şolara sponsorluk, maddi ýardamçylyk etýänler şu masonlar. Şunuňmy? Şu Ýevreyçik jöhütler bardy gezip beren. Ýyllar paraz bolar, jyna çokunýanlar. Şu garaşsızlykdan öň näme? 5 burç ýylda kim diýerler? Süleymanyň ýyldyzy diýerler. Yani öd etýän küfürlerini, öd ideýelerini, pikirlerini näme Süleymana ýonkyýarlar. Indi bu atkylar näme 8 burçlaryny kime ýonkyýarlar? Dawud peýgambere ýonkyýarlar. El-madama kafir ähli oglanlar bir kaidany goýun. El-madama kafirler özlerine gowa ýonkyýarlar. Biz iblise çokunýaty, kim rawas tapjak, kim ananjak olara. Şoň şu näme diýerler? Öňlemelerini bir töp garaşsızlykdan öňkü çikistler, öňkü masonlar näme? Öňleri Süleyman peýgambere ýonkyýarlar. Inneki masonlar kime ýonkyýarlarny? Dawuda ýonkyýar. Biz Dawud peýgambere ýonkyýar. Biziň gylymyz şoň gylymyndan. We edil şoň müşriklerim, şu wagtda jady oýlarym öňlerini kime ýonkyýarlar? Ahunlara, Gurban Murad İşan. Düşündiňmi? Plan, pir, şoňa ýonkyýarlar. Sen eýem kafir bolup oturýarsyň, öňüň hakka ýonkyýarmasaň, bir gowa şyrşanmasaň, kim sana gowy diýjek? Düşündiňmi? Şeýdibem adamdan gözüne çöp atýarlar. Emma olaň hakykatyn bilmedigem näme, şolara alyp gezip ýörüne gynansaň, olaň hakykatyn näme bilýänden bilmeýänken. Emma ortadan öňkü döwürde bilerdiler. Ortadan öňkü ahundan hakyky ulamalarň bar döwürüne şu wagtky näme dogatmor berýän, demifleýän ahun mollaryň ady nämedi? Gijenni, olara gijenni ýadylar. Olara näme diýerdiler? Porhan diýerdiler. Şunu olan köne katlarına gijen, porhan. Inne döwran sürýän olar, ýöne gijen porhan ady bilen döwran sürýän oklarda näme ady bilen döwran sürýärler? Ahun. Şunuňmy? Molla etýän jadylaryny näme diýerler? Doga. Inne ve kavluhu Teala وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ. Ve bu ýüzükin ayetinde de näme aýdyp otýar, ýani olar ýani bir kirýär aýdyldy. Yani hiç bir adama näme jady öwretmediler, ta öwrenme. Biz Allah Teala sine wagt üçin öwretdi.
Kafir bolarsaňyz biziň öwretýän zadymyzy öwrenseňiz. Şey diýip aýdardylar, görýärm, zadyny öwrenmeklik aýam kafirlik. Kafir bolmasaň zady öwrenip bolanok, şoň aýtdylar. Öwrenseňiz kafir bolsaňyz. Şonda da näme? Wa laqad alimu liman ishtarahu ma lahu fil ahireti min khalaq. Ýa-ni aýatyň ýygy we billiler diýe liman ishtarahu, ýani liman ta'allamahu. Kimde kim şo zadyny öwrense, şo zadyny öwrenýänler, öwrenmezlerden öň billiler. Şonu öwrenen, şonu eden adama ahiretde halak ýok, ýani pay ýok, ýani ona cennet ýok diýdi. Billiler hem şonu, zaten ferişte aýdyp otur ama. Şunu öwrenseňiz siz kafir bolýaňyz. Şunu öwrenen adama cennet haram. Onda da näme etdiler? Öwrendiler şonu. Ve yana Tahan 69. ayetinde Allah Teala zady oýlar bardy näme diýe? Ve la yuflihus sahiru haythu ata. Zady oý nira barsa utmaz diýe. Zady oý dünýede de utmaya, ahiretde de. Ve onun gurýan hilesi, etýän hilesem eciz. Haqiqi muslimlaň ýanynda, mu'minlaň ýanynda. Şeyh Şinqiti ýa-ni näme zady oýun zadyny näme küfür ýollaryny öwrenmese kafir diýdi biragada. Ve in kana as-sihru la yaqtadi al-kufra, emma mysal üçin bir ýeriniň etýän zadysy ilewine ýetirýän täsiri näme küfre ýetirmedik bolsa diýe. Mysal üçin kisti'anati bi khawas ba'd al-ashya min ad-dehanat we gayriha, mysal üçin kawr ýağlan bir häsiýeti bolýar, täsiri bolýar, kawr derman därin ot çöpüň täsiri bolýar diýe. Ana şolaň esasynda bolýarmasa fa huwa haramun hurmatan şedidatan. Ol gaty erbet haram diýe. Buňa etýän diýeni la yablugu bi sahibihi al-kufra, ýöne kufra çykaranak diýe. Ve hada huwa at-tahqiq inşaallah. Şu meseleden ama haqiqi gurruna ýanky biziň açyklaşymyz diýe. في هذه المسألة التي اختلف فيها العلماء واعلم ýöne inne billik dogry dämi? Käharatda zady we dinden çykýan eken dogry dämi? Käharatda da çykjak geleken. Ýöne şonda da bir zady bellek geçdi. Bek belle diye wa'lam anna as-sahira ala kila al-halatayn yajibu qatluhu ala al-qawl as-sahih. İki suratda da ulamalar gurrunlaryndan en dogrusy diye öldürmeli. Şunmy? Zady weýin näme etýän zadysy derman däriň üstünden bolsun, ýa-da jyndan küfrüň üstünden bolsun. Näme? Ol ýanky gurrun kafir bolýam, kafir onak o gurrun. Emma öldürilýär, öldürilenokda näme? Dogrusy iki toparam öldürilýär diýe. Li'annahu mufsidun fil ard. Näme üçin? Sen zady weý iki fortam ýeriň ýüzünde näme etýär? Fesad etýär, gan çaýkaýar, öýümürýär. يفرق بين المرء وزوجه أرى يلاغ ذالتيا وبقاؤه على الوجه على الأرض وبقاؤه على وجه الأرض فيه خطر كبير وفساد عظيم على الأفراد والمجتمعات وجاد ويندي هايثم وثبرغور مشنو يرن يذن غالمقلغ ديا آدما gedip beren adamlara ve cemiyetlere näme gaty howplu hatarly we olon etýän näme adgynlygy gaty erbet diye. ففي قتله قطع لفساده إن أولان نعم في فجورلuklarını ayıracak bolsaň olan ödün kesmeli, olan ödün öldürmeli. وسيأتي إن شاء الله أنه ليس بين الصحابة اختلاف في قتل الساحر. وgelecek ki meselemizde de gelýär diye. Zady we öldürmeklik wagtynda sahabalar arasında iki gurrun bolmady diye. Biragdan sahabalar ýanyna zady we öldürülýär. De bulam gelecek galjak 3-nji meselemiz. 3-nji meselemiz näme? زادوي وزادوي أيالله öldürmeli. قد اختلف العلماء رحمهم الله في هذه المسألة على قولين. Ulamalar bu meselede näme iki mezhep boldular. Yani doğru mezhebi öldürülýär bar-baragdan. Birinji qowl, birinji mezhep qawlul jumhur. Köpçülüklerin, mesela 100 alim bolsa 90%, ya 80%. İmam Malik, İmam Ahmed ve beylekiler näme diýdiler? Zadywy öldürülýär diýdiler. Şunumy? Zadywy öldürülýär diýdiler. İkinji gurrun innehu la yuqtalu illa iza amila amalan yablugu bihil kufr. İkinji mezhep olam İmam Şafii rahimahullah mezhebi. İmam Şafii näme diýdi? Zadywyň zadysy derman däri bilen bolsa, ýa-da näme küfre yetmedik bolsa öldürilenok diýdi. Wahtajja ashabul qawl al-awwal bi adillatihi. Inni birinji toparyň delillerini bilmeli biz, ikinji toparyň delillerini bilmeli.
Näme yetmeklik üçin? Haqqa yetmeklik üçin. Öldürmeli iki toparam jadygoýun ya da öldürmeli. Onu bilmekligimiz üçin biz näme iki toparın delilini bilýär. İlki näme? Yarhamkallah. Jadygoýun näme bary öldürmeli diýen mezhebiň delili. Näme İmam Tirmizi'de we İmam Hakim'in kitabyna we Ibn Adi'in we Daraqutni'nin kitaplarına gelýär. Kimden? İsmail ibn Muslim el-Mekki. Anil Hasan an Jundub. Jundub diýen sahabadan. Näme diýär Jundub diýen sahaba? Peygamberimizden jadygoýun hukmy barada şeýle näme hadis aýtdy. Haddus sahiri zarbuhu bis-sayf diýär. Näme jadygoýun jezasy onu gylç bilen qaqmak diýär. Şunuňmy? Haddus sahiri zarbatun bis-sayf diýär. Jadygoýun hukmy bir gylç diýär. Şunuňmy? Yani başyny qaqmaly. Soň indi senedi barada gurulýar. Da senedinde bir açyk näme gowşaklyklar bar, ýani umumy manysy gollanýar. Bir hadisin senedinde gowşaklyk bar diýilse, manysy batyllyk düşünmeler. Bir hadisin senedinde gowşaklyk bolsa da manysy näme metni sahih bolup bilýär. Wa näme bi senedin sahih an bujalatan näme dogry senet bilen geldi. Bu da İmam Ahmed'de gelýär. Bu bucale näme diýär? Atana kitabu Umar qabla mawtihi bi sana. Umar radıyallahu anhu ölmedinden öň. Ölmedinden bir ýyl öň hemme emirlerine, häkimlerine hat ýazdy. Näme diýip? En iqtulu kull sahirin. Bar jadygoýlary öldürün diýip. Ölmedinden bir ýyl öň hat gelýär. Sufyan rahimahullah näme diýär? Ve sahira da diýdi. Yani jadygoý, ayal bolsun, erkek bolsun, barny öldürün diýip näme Umardan hat gelipdir. وفرقوا بين كل ذي محرم من المجوس ونهوهم عن الزمزم فقتلنا 3 سواحر. ونامد يعني خط gelenden soň näme bejale näme diye 3 tane jadygoý öldürdük diye. Şunuňmy? Yani 3 tane öldürüp beýleklerini goýduk diýip düşünmeler. Yani 3 tane bar eken baryny öldüripdirler. Ve ýene delil Hafsa'dan gelýär, Hafsa nemizden. Hafsa kim Peygamberimiň aýaly. Omarym gyýdy. Annaha amarat bi qatl jariyatin laha saharat. Yani bir gyrnagy bar eken, bir gul aýaly bar eken, ýani Hafsanyň, Hafsa nemizden hyzmatyna gelýän bir gul heleýi bar eken. Şo bir gün näme jadylaýa Hafsa nemidi. Şonu Hafsa nemiz näme buyurdy diýe, şonu öldürmekli buyurdy diýe. Şunu öldürün diýe, öldür ýalar. Bu eseram İmam Malik Muatta diýen kitabyna gelýär. Ve İmam Ahmed rahimahullah'ın Abdullah diýen oğlunyň Mesail diýen kitabyna gelýär we Beyhaqi'nin kitabyna sahih senet bilen gelýär. Ve Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah da Kitab-ı Tawhid'na ýanky Hafsa nemeden ödüm jadylan aýaly öldürmekli buyuranlygyny näme dogry saýýar. Ve hadal qawlu ve huwa qatlu as-sahir mutlaqan huwa as-sawab. Yani ýanky jadygoýy öldürmeklik barada gelen hökm yani mutlaqan bir ucundan. Şunu derman däri bolsun onun etýän jadysi ýa-da näme doga tumur jin şeytan bolsun. Bir agdan öldürmeli bilen gurruny näme şo dogry diýär. Ve la yu'lamu li Umara ve Junduba ve Hafsa radhiyallahu anhum mukhalifun min as-sahaba. Ve bir sahabada Umar'ın eden buyruğunu ya Jundub'un ya da Hafsa enemeden eden buyruğunu näme garşy çykan sahaba ýok diýär. Şunu. Onna sahabalardan jadygoý öldürüm diýen gurrunda hiç sahaba näme garşy çykmadyk bolsa bir agdan sahabalar tarapyndan näme gollanan mesele bolýar. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? İqtadu billezini min ba'di Ebi Bekr ve Umar diýär. Hatta Peygamberimiz näme menden soňky geljek iki sanaqa eýerin diýär. Görýärmi? Peygamberimiz näme buyurup otur? Menden soňky iki geljegiň ýydyna düşün diýär. Olaram kim Ebu Bekr bilen Umar. Umar'ın ölmedinden bir ýyl. Öň näme diýär? Bar jadygoý. Aýal bolsun, erkek bolsun öldürün diýär. Indi Umar'ın eden adam näme hak. Ve Peygamberimiň näme şoňa eýerin diýen buyurulan adam. Şoň üçin yani jadygoý ikinji görnüşine kafir diýmesegem öldürýär. Ve Umar'ın hakkında Peygamberimiz näme diýär? Innallaha ja'alal haqqa ala lisani Umar ve qalbi. Allah Taala Umar'ın Allah Taala näme haqy Umar'ın diline kalbine edenler diýär. Yani Umar batyl zady kabul etmeýe we agzyndan batyl gurrunam çykmaýa. Umar bir zat kabul etme we bir zat buyurdymy şo haq Peygamberimiň şaýatyp bermekle bilen. Umar bir agzyndan bir ucundan jadygoýlar öldürüm diýdim şo gurrun haq.
وأما الذين قالوا إن الساحر لا يقتل إذا لم يبلغ بسحره الكفر فاستدلوا بقول النبي صلى الله عليه وسلم لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث أي الثيب والزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة. إنه كافر دالي أنه دليل نام شو حديث إمام شو حديث نام ديك قال بخاري مسلم ده قال يعني حديث بخاري ثبيغة من نام دي مسلمان نام öldürülmez taş üçün birini etdiyen şadiye. Musulmanın öldürülmekliğine sebep bolacaklar şu üç amal ya. Birincisi näme öýlenip zina eden ya da äre çıkıp zina eden. Bir musulman öýlenenden soň zina etse ya bir musulman ayal äre çıkandan soň zina etse öldürün diye. Ya da bir musulman birini öldürse öldürün diye. Üçüncüsü bir musulman näme İslamdan çıksa murtet bolsa öldürün diye. Cadıva yoga diye berdi. Şununla. Cadıva koşmadı. Näme ulamalar näme diye bu hadise? Yani dine şu üç zaatta bundan başka da zat var. Yani Peygamberimiz näme haddüs sahir näme dedi? Zarbatun bis seyf. Şununla. Cadıva näme kılıç bilen öldürülmeliydi. Şununla. Sonra näme hükman öldürülmeli adam. Näme kafir bolmaly zat yok. Müstahada näme ikincisi en-nefsu bin-nefs diýär musulman birini öldürse öldürlýär öldürlýär. Şu sen birini öldürsen sen öldürlýär. Indi seni öldürmekliğimiz üçin sen kafir bolmaklygyň şertdir. Şu İmam Şafii'nin düşen şüphesi näme? Yani o küfre düşmeden näde öldürecek diye. Bäde en-nefsu bin-nefs diýip otyr al-Peygamberimiz. Bir musulman birini öldürse öldürün diye. Ýa-da bir musulman öýlenenden soň zina etse öldürün diye. Yani öldürmeklik näme? Hükman şonun kafir olmaklygyny talap eden. Biz zina eden adamyny öldürýäs, kafir bolan üçin, zina eden üçin. We bir adamyny öldürýäs, yani adam öldüren üçin öldürýäs, kafir bolan üçin. Edil zady oýam näme? Iki görnüşini öldürýäs diýäs, kafir bolan üçin. Birincini öldürýäs, kafir bolan üçin. İkincini öldürýäs näme? Kafirin etýän amalyny eden üçin. Fesadi, onun etýän ziyany, onun ýetirýän näme? Ziyanı kâr bolan üçin öldürýär. Emma İmam Şafii rahimehullah näme şu üç zatyň biri bolmasa öldürmeliler dedi. Ondan başga da kän zatlar var öldürmeli. Şunmy? Soň ýene bir tutunýan deliller olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zadylan var Lebid. Şonu bilse de öldürtmedi. Şunmy? Emma ulamalar jogap berdiler. Peygamberimiz Lebid'i öldürtmedi sebäpli. O wagt näme? İslam'ın başıdır. Belki fitne turjakdyr, belki musibet artjakdyr, şunmy? Belki agzalalyk artjakdyr. Şoň üçin Peygamberimiz degmedi. Hatda munafyklary öldürmedi wagtynda, şunmy? Aslında munafyklar kafirden emerbet. Yani Peygamberimiz näme dedi? Biziň içimizde kafirin bardygyny biz bilýäs. Emma daşymyzda kafir näme diýip pikir etýär? Biziň barymyz bir musulman diýip pikir etýär. Indi biz bulan üçin içimizde bolan kafirleri öldürsek, beýleki müşrikler näme diýer? Muhammedin öz ashablaryny öldürüp başlapdyr diýerler. Şonun gorkuwam İslam'a girmediler. Şoň üçin degmen diýer. Şunmy? Peýda diýany ölçerdi. Ýöne iň dogry urun näme? Cadywy öldürilýär. Etýän cadysy dinden çykarýan bolsun, çykarmaýan bolsun. Ýa-da Qîsa salalym şuňa. Dördüncü mesele näme? Hall-i sihri anil mashhur. Ne bir adam zadylarny dog, dämi? Şuň zadysyny açmak bolýarmy, açmak bolanok. Ya da şu zadysyny hukman ölünçe gitmelimi? Şuň zadysyny açyp başar ýa-da açyp bilýärmi? Şo barada bolýar. Wa hiya an-nushra diýilýär. Nushra diýiligi zadyň zadysyny açmak. İbn Qayyim rahimehullah zady näme zadylanan adamynyň zadysy näme iki ýol bilen açylýar diýär. Yani zadylanan adamyny zadysynyň açjak bolsa näme hukman halal ýol bilen açmaly. Şoň üçin İbn Qayyim rahimehullah näme diýär? Hall-i sihri anil mashhur naw'an. Zadylanan adamy näme iki ýol bilen açyp bolýar diýär. Ahaduhuma baranzati hallun bi sihrin mislihi diye. Şunmy?
Zadlanan adamini zad bilen açıp bolya ve zadlanan adamini Kur'an'dan açıp bolya. Inne zadlanan adamini yine zadı oylan üstü bilen zadin üstüne açmaklık o bolonu. Düşündün mü? Ve huvellezî min ameli'ş-şeytan. O şeytanın amelli. O bolonu. Ve Peygamberimizin ağzından çıkan sözüm şoňa ýön kömelli. Peygamberimiz näme diýer? La yahillu-s-sahira illa-s-sahir. Zadini diňe zada açar diýer. Düşündüňmi? Yani zadini, düşündüňmi? Zady bilen açýan diňe zady oý. Bu ýol bolonu. Emma zadini näme? Kur'an hadisden açdyň o bolýar. İkincisi näme? İkinci wagş en-nusratu bir-ruqyati we-t-ta'wizat we-l-adwiya we-d-da'awat el-mubah. Fahada jaiz. Emma bir zadylanan adamini zadlanan adamini ruqya bilen yani dogadilekler bilen şunu käwr derman değerler bilen açmaklyk, dilek edip açmaklyk o jaiz ol urfat berilen. Şunumy? Amma ma rawahu al-Bukhari fi sahihihi mu'allaqan an Qatada qultu li ibn al-Musayyib rajulun bihi tabbun aw yu'khadhu an imra'atihi ay yuhallu anhu aw yunshar qala la ba's qala la ba'sa bihi inma yuridun bihi al-islah fa amma ma yanfa' falam yunha anhu. İmam Bukhari rahimahullah sahihinde geliyor. Qatada ibn Duama es-Sedusi Sa'id ibn al-Musayyib'den sorattır. Bir adamda zadı var. Yani mesela için ayağına yanaşıp bilen aktı. Nusonu zadısından asla olayam diyen näme diye? Näme ziyanı var diye. La beste näme ziyanı var diye. Şunu mu? Hava asla olaya diye. Oqan doğa dile edin diye. Siz hayır isteýäňiz diye. Hayır peyda var zaten din qaytarmadı diye. Şunu mu? Yani zadini açmaklığım diňe zady bilen açylýar diýip düşünmeýärler. Şunu zadini Kur'an hadisini açyp bolýar. Ve amma az-zihab ila as-sahara wal-kuhhan wal-munajjimin wal-arrafin su'alihim fa hada jurmun 'azim ve khata'un kebir. Emma diýen birim zadylarny diýip ya aýalynyň ýanyna bar bilen ak, ya eýden ak, beýden ak diýip zady goýlaň ýanyna barmak. Ya kuhhan, palçy bilgeç, munajjimin şunuňmy sahasar etýänler, şunu sahadasar etýänler ay dogdy, plan saparaý, boşaý, şunu munajjim diýilýär şolara. Entek ýyldız dogmady, entek ay dogmady, bu ýyldız parazdan ýani arrafin bilgiçden ýani qart part oňa buňa seredip ya gumaçydan bolýar, ya aýaňa sereden bolýar. Bulan ýanyna barmakla gatugly jenaýat. Şunuňmy? Bulan ýanyna barýan adam näme? Kä halatda dinden çykýar. Kä halatda da näme gaty agyr günah gadanýar. Diňe şolaň ýanyna gitmekligiň özi. Şunuňmy? 40 gün okan namazyň batyla çykarýar. Diňe zady oýa anana ýöne barýan, ýöne bir zady oýun ýanyna bar. Odur budur soramaklygyň özi 40 gün namazyň näme puja çykarýar. Muslim rahimahullah sahihinde geliyor. Yahya ibn Sa'id an Ubeydillah an Nafi an Safiyye an bazı azwajin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem an Nebi qala. Şu hadise Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Men ata arrafan fasa'alahu an şey'in lem tuqbal lahu salatun 40 leyla. Kimde kim bir bilgiçin ýanyna gelip käwir zatlar sorasa diýär, onun 40 gün okan namazy, 40 gece okan namazy kabul bolmaz diýär. Emma sonra ve anansa şo bilgiçin palçyn diýen zadyna o kafir bolýar. Şunuňmy? Ve emma in sa'alahum ve saddaqahum fa huwa kafirun bima unzila ala nabiyyina Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem. Emma sonra ve şoň aýdan zadyna ananan ýa peýgamberiň dininden çykan adam bolýar diýär. İmam Hakim'in sahih senetde gelýän hadisinden näme diýär? Ebu Hurayra aýtdy bu hadisi. Peýgamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'den. Näme diýär peýgamberimiz? Men ata arrafan أو كاهنا فصدقه فيما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد. كم بالغشتر بالشين yanına gelip sonra diye ve ananfa diyen zatlar fasaddaqahu ve palçı bilgicin diyen zatını ananfa diye Muhammed'e inen zata şu kafirdir diye. Yani dininden çıkyanlar diye. Ve İbn Mes'ud'dan mevkuf geliyor. Men ata kahinan ev sahiran fasaddaqahu bima yaqul fakat kafara bima unzila ala Muhammed. İbn Mes'ud radıyallahu anhu da näme diýär? Palçydyr bilgicin ýanyna gelip, näme? Onun diýen zadyna anananniya Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inen zady kafirdir diýär. Yani dinden çykýar. Şunuňmy? Şu kafir süýde tereden bolýar. Şunu. Musa bir kase süýt getirdi ýalar.
bir zady ýitipdir, ya urşdan gelmedigi wagty bar, şunuňmy? Ondan bir sakasa süýt goýup, näme? Sen kelläňi üstüňe basyrýalardan şo süýde seretdi ýa-da. Şo süýtde näme görünse ýadynda saklamaly. Ondan odur budur okap başlaýar bolyn. Hakykatan süýtde käwirdatyr görünýär saňa. Şunuňmy? Şonu etýän adam käfir. Ýene bizde edilýän zatlar şo. Şunuňmy? Ödüm şonu edilen oglan maňa gurrun berdi. Urşa giden biri gelmändir. Ondan bu daşgowdyň gurrun. Şo da daşgowda bir pir diýilýän bir käfiriň ýanynda bar ýalar. Şunuňmy? Näme urşa giden gaýybymyz gelmedi. Ölümi diri bilemi bar. Näme alajy bar diýende bir käse süýt getirin diýdi ýa-da. Ondan bir käse süýt getirýärler. Ondan içinde men ýaş oglanjakdym diýen gurrun beren. Ödüm 72 mi, 73 mi, 71 oglany. Ondan ýanky küýse seret diýdi, gorkma diýdi, näme bolsa ýatdy. Ondan küýde ýanky süýde seret bolýar, başym ýapdylar diýe matamarlyk. Ondan odur budur okap başlady bolyn. Süýdüň içinde tabut götürüp barýan adamlar gördüm diýe. Bunu görben gaçyp gitdi ýankylaň arasynda. Ondan ýydymdan gowlajak boldy dedi, kankam zatda ýetjek bolup, onu ýanky pir diýen degmäň diýipdirdi. Ýöne bu wagt gorkandyr, näme gören bolsa şo diýipdirdi. Ondan soň aýtdy, tabut gördüm. Ondan molla ýanky pir diýilýän aýdypmyşlar. Yani oğlumun ýanky süýtde goranlary tabut götürüp barýan adamlar. Onu ölýüňiz näme? Ýani gaýybyňyz ölüpdir. Ýasyn tutuberin diýmişler. Şunu şu edilýän zatlar näme? Kufur. Aýaňa sereden bolýar, karta sereden bolýar. Näme ýere çydan bolýar. Şunu ýa sehet çykarýançylar bar. Her o bar näme sehetçisi bar. Şunuňmy şeytan naýdalar bar. Öýerjekmiş, çykarjakmış. Näme barýar, onu ýyllyda sereden, ýyllyz dogmanlar. Boşa ýente, planay, olay, mulay. Şolong bar kafir. Şunu şolara inan ýamam kafir. Wa bizim ýurdumyzda da näme? Iň bol zat şu. Bizim ýurdumyzda şu wagt, iň bol zat şu. Dinni şu wagt halka näme? Öwretýän adamlar näme? Zady way bari. Zani, ýa-da edip ýören, ýa bariga, ýa narkoman, ogry, jümri, deyus, ýa-da näme? Bozuk, şunuňmy? Ýurt ýykan. Ýöne näme? Bir hacmama diýip tananmalýarlar. Bir näme? Ol ýagşyda diýen bolup tanýarlar. Birini pir diýip tanýarlar, birini ahun diýip tanýarlar. Şolaň näme jady etýärmi, ýankylaryk zatlara goşulýarmy, şol adamlar hökman näme öldürilmeli. Ol adamlar ýeriň ýüzünde ýaşamalylar. Şu adam näme biçare, miskin türkmen halkyna näme molla müfti ahun bolup berenler. Köpüsi näme şu sortdan, şunuňmy? Şu görnüşinden. والله تعالى أعلى وأعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.